Türkmenistanyň Oğuzhan adyna Injiner Tehnologiýalar Universitetiniň Kibersport merkezine geçirilen ýarış dörli sport şäherläriniň üstüne ýetirdi. Bu ýokary goý mekdebine kibersportyň ähli görnüşlerini ösdürmäge, türgenleriň ýaş neslini kemale getirmäge, dörli ýarışlary geçirmek arkaly ýurdumyň dekini türgenlerini bir ýere jemlemäge, kibersportyň dörli görnüşleri boýunça Türkmenistanyň ýygyny toparlaryny düzmäge, olary halkary ýarışlara taýýarlamaga we ýurdumyň adyndan gatnaşdyrmaga, kibersporty almy esasda ösdürmäge, kibersportyň görnüşlerini we türgenleriň ýaş aýratynlyklaryna bagly tälimçilik etmäge, ýurdumyň ýaşlarynyň arasynda sportyň kibersport görnüşini ýaýwanlandyrmaga we mahabatlandyrmaga, ýurdumyň ösüşine fanly we maglumat kommunikasiýa tehnologiýalary çekmek üçin ýaş hünärmenleri taýýarlamaga niýetlenen sany tehnologiýalar merkezi bolup durýar. Sportun bu görnüşle meşgullanýan türgenler döredilýän şeýle şertler mümkinçilikler üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymda hem de Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamy da alkyş aýdýarlar.